Gepleýär Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýoksan Anurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 21 fevralda Mary welaýatyna iş saparyna baryp ol ýerde ministrler kabinetiniň göçme mejlisini geçirdi. Emma mejlisde ýurtdaky azyk, un we çörek meselelerini agdamady. Türkmen telewizionyasy prezidentiň bir meňdeşgeýinden gyz gelinlerden döredilen janly diýwar. Ýaşurlar, doga dilege diýen din wekilleri we aýdymsal sol sanyny çağalaryň gatnaşmagyna tans şowgun alkyş sözler bilen garşy alnyşyny görkezdi. Ministrler kabinetiniň göçme mejlisiniň dowamynda vice-premier Maksat Babaew mejlisde topuk gaz geçirji proýekti boýunça ýolbaşy komitetiň Mar şäherine geçiriljek 25-nji mejlisiniň gün tertibi hakyna hasabat berdi. Ma'lum bolýar, bu mejlis topuk gaz geçirji proýektiniň owgan böleginiň gurulşygyna badalga berilmeginiň öň ýanyna geçirildi. Ekspertler topuk geçirjisiniň öňündäki esas kynçylyklaryň biriniň maliýe beýlekiniň howpsuzlyk meseleleri bilen baglygyny aýdýarlar. Aýdylmagyna görä, geçirjiniň 85% garajatyny Türkmenistan çeker. Owganistan bolsa odal gurulşygyň, soň geçirjiniň awaz saklanmagynyň howpsuzlygyny öpjün eder. Türkmen Döwlet Habarlar Gurulugy göçme mejlisde döwlet durmuşyna degişli başga da bir näçe mesele teredilendigini we olar boýunça degişli çözgütleriň kabul edilendigini habar berýär. Şeýle-de döwlet başçylygynyň ýaşurlar bilen gurulňdaş bolup, Mar welaýatyny durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň ileri tutulýan ugurlary bilen gyzyklananlygy aýdylýar. Emma ne diýilýän çözgütler ne de welaýaty ösdürmegiň esasy ugurlar aýdyňlaşdyrylýar. Şu aralykda Azatlyk radiosu bilen anonim şertde gurulşan yerli synçy döwletiň geçen ýyl ilaty yeňillikli wakadan berilýän gaz, elektrik hyzmatlaryna täze narh girdip, eýýäm uly tygyşytlyk çärelerini görenligini, emma gymmatbaha gurulşyklar, mehmanhanalar, kongres sallary we beýleki desgalar üçin sowurulýan pullary tygyşytlymaýanlygyny bellädi. Mejlisiň dowamynda ýene bir güwer çökläp çykan, emma detallar anyklaşdyrylmadyk mesele bolsa, ýurduň özüni üpçün etmek üçin öňürýän önümleri bilen bagly boldy. Mysal üçin, vice-premier Gurban Nadarowyň beren hasabatyndan ýene bir gedek daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň ornuny tutýan önümler barada gurrun edilendigini görse bolýar. Ýöne hökümet başlygy öz ornundan bazarlardaky anyk ýagdaý, bahalaryň gymmatlamagynyň, un, ýag ýaly ilatyň günnelik sarp edýän önümleriniň gytylmagynyň sebäplerini soramady. Emma Berdimuhammedow o huzurluğuna jogap berýän vice-premier Orazgelliýewi diňläp, ýene bir gedek güýürlük buğdaýa ýyda getmek meselesini gozgady. Yerli synçylar, azatlygyň habarçylary bilen gurulşan daýkanlar häzir ýylyň gurok gelmegi, Garawum kanalynyň we beýleki ekrançylyk ýaplarynyň gow arassalanmazlygy, suw howdanlarynyň baglyçylyk kozuluklaryny öwrülip galmagy derarly güýürlük buğdaýyň göýdügip galmak ähtimallygynyň alada bildirýärler. Azatlygyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan marly ýaşaýjylar regionyny un meselesiniň barhakän ýakasyny tanadýanlygyny aýdýarlar. Şugun Azatlyk radiosu bilen gurulşan Aşgabatly bir ýaşaýjy bolsa, el haltaly buğdaý gözläp ýören adamlaryň barhak köpelýänligini habar berdi. Gepin gerdisinde aýdylsa, 1993-nji ýylda ýurtda un, çörek gytçylygy döräni şol wagtky prezident Sapar Muratniýew özüni ornbasarlarynyň ağlanlygyny, ýagny ambarlarda galan gallanyň hakyky meswerini özünden ýaşyranlyklaryny aýdypdy. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamyz. Men Şaýmerdan Ulumrady Kabuldan. Tok proýektiniň açylışda barasyna taýýarlyk görülýär. Top we beýleki proýektleriň gurulşygyna anygyny Awganistanda hem girişilýär. Onuň üçin ähli taýýarlyklaryň görülendigini resmiler aýdýar. Hirat welaýatynyň hakimi Muhammed Asif Rahimyň aýtmagyna görä, bir topar ýaragly top proýektiniň açylşynda ziýan ýetirmek boýunça alada edipdir. Welaýatyň güzere atly etrafynda ýaraglylar saklanypdyr. Olar ýarag we harby enjamlaryny döwlete tapşyrypdyr. Käbir taraplar Awganistanda iri energetika proýektleriň işiniň başa barmagyny islemýär. Emma Awgan hökümeti howpsuzlygy üpçün etmek üçin çäreleri gördi diýip hakim belledi. Düşmanlar merdem Afganistan gufta şuda bit ki naprosi
افتتاح تاپی را اینا تخریب بکنن، سابوتاژ بکنن. Gün orta gün matar Awganistanyň halky topku we böleki proýektlaryň Awganistan üçin uly bähbidi bolar diýip umyt bildirýär. Şonuň üçin iri energetika proýektlaryň gurulşyna Awganistanda hem başlanmagyny yerli ilat goldaýar. Şoňa garamazdan käbir taraplar Awganistanda ýagdaýyň gadalaşmagyna fursat bermeýär diýip Herat welaýatynyň polisiýasynyň jenaýata garşy göreş boýunça idarasynyň başlygy Seyit Naim aýtdy. Herat welaýatynyň dürli sebäpinde jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilipdir. Atmaga taýin bolup duran agyr we yeňil ýaraglar ele salynıpdyr. Eger tutulmadyk bolsady, jeňçiler topuk proýektiniň açylyş dabarasynda weýrançylyk etjek eken diýip Seyit Naim bildirdi. مسائل و خستای اوبوس پرتاب بوده در این روزهای توفی. دیشب حتی یک عملیات کردن گروهای مخالفی که بیست. Gün orta gün matar Awganistanda jeňçileri Iranyň hem goldaýanlygyny yerli resmiler aýdýar. Herat welaýatynda saklanan jeňçiler Iranda harby ugurdan tälim alypdyr. Yaraglaryny döwlete tapşyran jeňçileriň komandiri Muhammed Enwer Pena Iranda 10-15 gün özleriniň harby ugurdan tälim alýanlyklaryny ma'lum etdi. Ok yarag we harby enjamlary hem Iran kömek edýär. Bize top proýektiniň açylşynda weýrançylyk etmek tapşyryldy. Emma böyle hareketleri amala aşyrmakdan biz boyun gaçyrdyk. Hökümet bilen hyzmatdaşlyk etmegi makul bildik diýip komandir Pena aýdýar. پرزم میره مداخل ایران 15 روز 6 هر کدوم که ما نفر تازه نفس کمی بریم اینجا امروزش میده بده. Awganistanyň Içeri işler ministerliginiň howpsuzlyk boýunça ornmasary general Murad Ali Muradyň aýdyşyna garanda Awganistanda öňe gidişlikleri bolsa oňa goňşularymyz göreplik etmeli däldir. Eger Awganistanda ýagdaý agyrlygynda galsa, onuň ziýany goňşularymyza da ýeter. Goňşularymyz bizden gorkmasyn. Belki terrorizme garşy güreşde biz bilen hyzmatdaşlyk etsin diýip Murad nygtady. اگر دخیل هستند یا آتش دامنگیر خود از اونانش هیچگاهی همسایه ما احساس نگرانی نداشته باشه. Top proýektini özleriniň hemayet edýändigini Taliban hareketiniň Molla Resul Topar hem iglan etdi. Eger gerek bolsa özleriniň top proýektiniň howpsuzlygynyň üpjün edilmegi boýunça hyzmatdaşlyk etjekdigini hem habar berdi. Top we böleki proýektler Pakistanyň hem peýdasynydyr. Şo sebäpden Pakistan bu ugurda Talibana kanagat berip biler. Ýöne Iran top proýektiniň öňüne çöp atyp bilse atar diýip bilermenler aýdýar. Adatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin taklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleyer Adatlyk radiosu habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Lebap welaýatynyň käbir adyk harytlarynyň bahasy ortaça 40 göterim gymmatlady. Adatlyk radiosynyň welaýatdaky habarçysynyň aýtmagyna görä adamlaryň gündelik durmuşyna sarp edýän esasy adyk haryt önümleriniň bahalary sähel ýarymdan az etse ýokary galyp, hususan gök bakça önümleriniň bahalary halka öňküsünden has el ýetersiz hala geldi. Kartoşkanyň odolky 2 manat 50 teňelik bahasy soň 3 manada ýetip häzirki wagtda onuň 3 manat 50 teňe galanyny habar berilýär. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň aýtmagyna görä 1 kilogramynyň bahasy odol hiç gaçan 5 manada ýetmedik soňunyň kilosy häzirki wagtda 5 manada aşdy. 3 manatlyk almalaryň bahasy ýygyderli galyp häzir 1 kilogram alma 5 manada çykdy. Odolky bahalar diýilýän döwrüň takyk haýsy wagt aralygyny öz içine alýanlygyny anyk aýdyňlaşdyrmak üçin ýurtdaky degişli barlyk idaralarynyň statistik görkezjileri el ýetersiz bolan deňeşdirmek maksatly maglumatlar bazaryň gysga möhletli wagt aralygynyň bahalary bilen delillendirilýär. Şeýle Adatlygyň Lebap welaýatynyň habarçysy çöregiň bahasynyň 50 göterim galanlygyny habar berýär. Türkmenistanyň dollaryň resmi kursy 3 manat 50 teňe ýöne soňky wagtlarda gara bazarda valyutanyň bahasy gitdigiçe ýokarlanyny. Şeýle şu ýylyň 1 fevralyndan başlap benziniň narhy 50 göterim galdy. Munyň netijesinde adamlaryň gündelik durmuşyna sarp edýän zerur harytlarynyň bahalary ýygyderli ýokarlanmak bilen bolýar. Şol bir wagtyň özünde Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň 21 fevralda beren maglumatyny paýtagtyň bazarlaryna we sowda nokatlaryna senagat we käbir beýleki adyk harytlaryň narhlarynyň soňky 10 güniň dowamyny takminan 80 göterim gymmatlanlygy aýdylýar.
Paýtagtdaky baha artışlarynyň esasan daşary ýurtlardan satyn alynýan önümlerde bolup geçenligini has takygy, hojalykda arasaçylyk üçin ulanýan hemiki serişdeleriň, gap-gaç ýuwjy serişdeleriň, şampunlaryň, sabunlaryň we diş pastalarynyň bahalarynyň soňky 10 günne gymmatlandygyny Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary we çeşmeleri tasdikleýär. Aýratinna import haritlaryny göze ilýän paýtagtdaky soňky gymmatçylygyň yerli firmalaryň öndürýän käbir haritlaryna da değişdidigini Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary gurrun berýärler. Meselem Selim Tomuz saglyk ýaly hususy firmalaryň berhi saklaýanlary niýetläp öndürýän çowdary unundan beşirilýän gara çöregiň bahasynyň 3 manat 50 tengeden 4,5 manata galanlygy habar berilýär. Aşgabatly söwdegärleriň gymmatlamanyň sebäplerini gara bazardaky valyutanyň narhy, benziniň bahasy ýokary galan kredi tölegleri we konvertasiýa çäklendirmeleri bilen düşündirýändigini paýtagtyň habarçylary gurrun berýärler. Ýöne Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki media serişdelerine ne gymmatçylyk barada, ne de onuň mümkin bolan sebäpleri barada pikir alşylýar. Muňa derek ýurdun telewizion kanallaryna bedew wady bilen gazanylýan sepgitler diýilýän çykyşlar ýygyderli halka ýetirilip, olarda bagtyýarlyk zamanasynaky bolýançylyk tekrarlanýar we tekçileri gök bakça önümlerinden hem de beýleki adyk haritlarynyň doldurulan video şekilleri ýygy-ýygydan görkezilýär. Hormatly radio dinleýijileri, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Türkmen diplomatlary student Mukaddes Nasrlaýewanyň wizasynyň möhletini uzaltmak we ýaşaýyş ruhsatnamasyny tasdiklamak meselesi boýunça kömek etmek sorap, Ukrainanyň Aleksandr Bogomolets sadynaky Döwlet Medisina Uniwersitetine resmi taýdan ýüz tutmadylar diýilip, agdalýan ýokary Kujaýyň Facebook sahypasynaky beýanatynda aýdylýar. Şu ýylyň 18-nji ýanwaryndan 19-njy fevraля çenli aralykda Türkmenistanyň ilçihanasy ýa-da konsulhanasy Mukaddesiň meselesi boýunça Ukrainanyň Bogomolets sadynaky Döwlet Medisina Uniwersitetine hiç ýyly resmi ýüzlenme bilen ýüz tutmady diýip, agdalýan ýokary Kujaýyň 18-nji fevralda çap eden maglumatynda bellenilýär. Bellep geçsek, Kiýewiň Bogomolets sadynaky Milli Medisina Uniwersitetiniň 1-nji kursyna okan Türkmenistanly özbek studenti 19 ýaşly Mukaddes Nasrlaýewa 30-njy ýanwarda Kiýewde ýitirim bolandan soň 19-njy fevralda onuň öz janyna kassedendigi ma'lum boldy. Ukrain prokuraturasy Türkmenistanly gyzyň 30-njy ýanwarda Kiýewde Dnepr metro stansiýasyndan çykyp, ol ýerden Paton köprüsine çenli piýada ýörep, köprüden derýa böküp öz janyna kassedendigini tasdiklady. 16-njy fevralda Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçihanasynyň konsuly Rejepow özleriniň Ukrain häkimetleri bilen hyzmatdaşlyk edýändigine, şeýle-de ilçihananyň Nasrlaýewanyň Kiýewdäki howsarlaryna her türlü kömegi berip biljekdigini aýdypdy. Конечно, всяческое, какое можно оказать. Şol bir wagtyň ödürne bu mesele boýunça Azatlyk radiosynyň 22-nji fevralda Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçihanasynyň konsuly Rejepow bilen gaýtadan habarlaşyp bu mesele boýunça kommentari almak synanşyklary başa barmady. Uniwersitetiň beýanatynda Nasrlaýewanyň hadiseden öň okuwdan çykarlandygy aýdylyp, onuň wizasynyň möhletiniň dekabr aýynyň 17-sine tamamlanandygy, soňra oňa 3 gezek, iň soňkysy 30-njy ýanwarda duýduruş berilendigi we şondan soň okuwdan çykarlandygy aýdylýar. Studentiň migrasiýa kanunçylygyny bozmagy onuň uniwersitetden çykarylmagyna sebäp bolup biljek esaslaryň biridir diýilip, Nasrlaýewa bilen ýokary Kujaýynyň arasynda baglaşylan ylalaşykda bir bellenilýär diýilip, Bogomolets sadynaky Milli Medisina Uniwersitetiniň beýanatynda nytalýar. Türkmenleriň Ukrainadaky diasporasynyň ýolbaşçysy aklawçy Rowşenbek Rozmetowyň sözlerine görä, dekanat Mukaddesiň Ukrainada ýaşamagyna wagtlaýyn ruhsatnama üçin derur dokumentlerini migrasiýon gullugyna wagtynda tapşyrmandyr. Ukrainanyň habar beriş serişdelerinde bu ýagdaýy dekanyň ornwasary Tatyana Timohinanyň jogapkärligi aýdyldy.
19 fevralda Kiýewiň prokuraturasy Agdalyan Universitetiň türkmenstanly studenti öz janyny qasd etmäge itermek boýunça iş açdy. Munyň ýa-ni Kiýewiň Bogomolye Çadynaky Milli Medisina Universiteti Nasrullayewany öz janyny qasd etmek ýagdaýyna ýetirmekde guman edilýän dekanyň ornunmasary Tatyana Timokhinany işden çetleşdirdi. Bu aralykda Ukrainski Noviny neşrinde Ukrainanyň saglygy saklaýyş ministrliginiň 20 fevralda çykaran karary esasynda Agdalyan ýokary kujaýynyň rektory Yekaterina Amosowanyň welipetinden wagtlaýyn, ýagny 2 hepdelik çetleşdirilendigi habar berildi. Mundan bir gün soň, ýagny 21 fevralda bolsa, Kiýewiň Bogomolye Çadynaky Milli Medisina Universitetiniň 100 çemesi studentiniň we mualliminiň Ukrainanyň ministrler kabinetiniň edarasynyň öňünde protest geçirip, rektoryň gaýtadan welipe dolanmagyny we ýurdun saglyk ministriniň ornunmasary Aleksandr Linchevskiň işden çetleşdirilmegini talap etdi. Galy bersede Nasrullayewanyň ýetirim bolmagy bilen bagly Agdalyan ýokary kujaýynyň daşary ýurtly studentler bilen işleşmek boýunça dekanatynyň işgärlerine telefon jaňlarynyň gelip gowuşýandygy, olary hemde maşgala agdalaryna fiziki kemsetmeler we gorkutmalar bilen haýwat atylýandygy barada habarlar hem peýda boldy. 21 fevralda Kiýewiň Bogomolye Çadynaky Milli Medisina Universitetiniň web saýtynda çap edilen maglumatda aýdylmagyna görä, fakultetiň dekany Volodymyr Sulik bu jaňlaryň dürli telefon belgilerinden gelýändigini aýdyp, bu ýagdaýlar bilen bagly Ukrainanyň milli polisiýasyna arda tawşyrylandygyny belledi. Sözümizdiň ahirine bellesek, Kiýewde türkmenstanly student Mukaddes Nasrullayewanyň ne ýetirim bolandygy, ne de öz janyna qasd edendigi barada Türkmenistanyň media serişdelerinde haýsydyr bir maglumat berilmedi. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly, ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepil etýäris. Gepler Adatlyk radiosu habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň ilatyň zerur dermanlaryny tapmak we alyp bilmek mümkinçilikleri gitdigiçe çylşyrymlaşýar diýip Adatlygyň yerli çeşmeler habar berýär. Adatlyk radiosu geçen ýylyň başynda Türkmenistanyň döwleti degişli dermanhanalarda hem hususy dermanhanalarda hem dermanlaryň bahasynyň düýpli ýokarlanyp başlandygyny habar beripdi. Soňky gelip gowşan maglumata görä ýurtdaky derman ýetmezçiligi sebäpli inni döwlet eýetçiligindäki dermanhanalar hem ýapylyp başlandy. Mysal üçin şu ýylyň başynda Aşgabat şäheriniň paýtagy ýyl içinde Mirbazar diýilen bazarynaky ul dermanhana ýapyldy diýip Adatlygyň yerli çeşmesi aýtdy. Olalky işgärleriň biriniň Adatlygyň habarçysyna gurrun bermegine görä dermanhananyň ýapylmagynyň esas sebäpleriniň biri dermanlaryň bahasynyň aşy ýokarlanyny we olar alyp bilýän näsaglaryň selçeňlemegi. Şol wagtda daşary ýurtlardan gelýän dermanlaryň sanynyň juda azalmagy bilen bagly. Mysal üçin kardiomagnin adly bir ýürek dermany bar. Aslında bu dermany sag adam ulanmaly, ýagny ýürek agyr keseline duçar bolmalyk üçin günne onuň bir tabletkasyny atmak gerek. Şol dermanyň bir gutusynyň içinde 100 san tabletka bar. Ol ilki 16 manatdy. Soň gymmatlap 24 manat boldy. Emma bu dermanyň daşary ýurtdan gelýän 100 tabletkalyk gutusy inni ýok. Ýurt içinde öndürilen kardiomagnilyň bolsa gutusynda 30 tabletka bar. Emma onuň bahasy 40-42 manada durýar diýip ýapylan dermanhananyň işgär gurrun berdi. Mundan öň Adatlygyň seçmeleri hususy dükanlaryň we dermanhanalaryň jaý ýerleriniň energiýa narhlarynyň gymmatlamak derarly kynçylyk çekkenliklerini habar beripdiler. Eýsem döwlet eýetçiligindäki dermanhanalaryň çekken kynçylygyny nähil düşünmeli? Olar döwletiň hasabyna saklanmaýarmy diýilmegi mümkin. Adatlygyň söhbetdeşiniň sözlerine görä döwlet eýetçiliginde diýilse-de, olaryň ýapylan dermanhanasy hojalyk kasaplaşygyna işleýän eken. Mirbazardaky dermanhananyň tutýan meýdany 64 kvadrat metrdi. Oňa bazar administrasiýasynyň kesgitlen narhy esasynda her aýda 5200 manat kärine puluny tölemeli etdiler. Elbette dermanhananyň 4 işgäriniň aýlygy döwlet gaznasyndan alınýardy. Ýöne biz edýän işimiz bilen döwlete şonça meçörde girdezi getirmelilik. Biz orta hasap bilen adam başyna 1500 manat aýlyk alýardyk. Bu 6000 manat bolýar. Şeýlelikde dermanhana aýlyk we kärine hak üçin 12000 manat pul tölemeli bolýar diýip olalky dermanhanaçy bu serişdäniň soňky ýyllarda gazanyrman başlandygyny görrün berdi. Şeýledil häkimetleriň bu meseledäki ýeketäk çözgüdi dermanhanalary ýapmakda görene çalym edýänligini sözüne goşdy.
Yerli çeşmeler adamlaryň zerur bolan dermanlaryň köpüsini tap bilmeýänini, olaryň ne döwlet eýetçiligine, ne hususy dükanlarda bardygyny habar berýärler. Azatlyk radiosu bilen anonim şertde gurlaşan başga bir dermanhana işgär bolsa, döwlet dermanhanalaryndaky dermanlaryň sanynyň we möçberiniň geçen ýylyň 2-nji ýarymyndan soň düýpli azalanyny, olaryň bolanlarynyň hem aşaklyk bilen 2 hisse bahasyndan satylýanyny görüň berdi. Sowet döwründe Aşgabat şäherindäki dermanhanalaryň müdiri, soňra Aşgabat oblast dermanhana upravleniýasynyň başlygy bolan veteran dermanhanasynyň tasdiklamagyna görä, eger hakyky barlygy geçirilse, häzir Türkmenistanda işleýän dermanhanalaryň ählisini ýapmagy da esas ýeterlik. Tebäbi her dermanhanada ortak hesapdan dermanlaryň 500 sany görnüşi bolmaly diýip olaýdýar. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepler Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylova gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Aşgabatyň gaýratyna göçerilen odalky çygarlyk häzirki altyn asr bazaryna ady önümlerini satyn almak isläp barýan avtologly maýyplaryň avtolog bilen bazara goýberilmeýändi gaýdylýar. Öz adynyň efirde tutulmadylygyny soran Aşgabatly maýybyň aýtmanyna görä, bazar gurulyp halka hyzmat edip başlaýan wagtlary avtologunda maýyplaryň belgisi bar bolan avtologlara bazaryň içine girmäge ruhsat berilýän ekeni. Emma soňky aýlaryň dowamında bir näçe gezek bazardan ady önümlerini satyn almak isläp altyn asr bazaryna baranda onu bazaryň ady önümler satylýan bölümine goýbermendirler. Bölüme girilýän derwedäniň gulply durmagyny bazaryň resmi uly başlygyň derwedäni ýapyp, açary öz ýanynda alyp giderligi bilen düşündiripdir we öýlen saat 14:00-dan soňra açary alyp giden başlygyň iş ýerinde boljakdygyny aýdyp, oňa bazara öýlen gelmekligi maslahat beripdir. Altyn asr bazary Lomoy bazar hasaplanyp beýleki bazarlara garanda onda bahalaryň bir näme arzanrakligi üçin Aşgabatly ýaşaýjylaryň aglaba ol bazara barmaga çalışýandyklaryny aýdýarlar. Emma indi bir näçe gezekden bäri men altyn asr bazaryna girip bilmän idime dolanýaryn. Ýerden bardan gapy ýapyk. Haçan bazaryň resmi öýünden gelerken diýip bir näçe sagatda bazaryň daşynda garaşmaga mende asla ýagdaý ýok. Şol sebäpli men bazardan gerek haritlerimi alyp bilmän idime dolanýaryn diýip maýyp adam aýdýar. Altyn asr bazarynyň göýük ady önümler satylýan bölüminiň ýyny 200 metre, uzunlygy bolsa 800 metre goloý bolup, onuň içinde ýük getirýän avtologlaryň arkaýyn aýlanyp, girip çykyp bilýändigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Şäher içindäki bazarlaryň bolsa goloý goltumynda avtodrolgalarda avtolog goýup barmasaň, bazarlaryň içine avtolog bilen girmek asla mümkin däl. Emma altyn asr bazarynyň içi avtolog girip çykmagy juda amatly. Iki ayakly maýyplar avtologlaryndan düşmän gerek zatlaryny arkaýyn satyn alyp bilýärler. Emma gün içinde sanalyca barýan maýyplar hem bazaryň içine goýbermän, türlü bahanalara ýüz urulýar diýip maýyplar diýenýärler. Türkmenistanda garaşdyrlyk ýyllar maýyplar barada alada döwlet tarapyndan dol ünsden düşürilip, soňky gurulýan jaýlarda maýyplaryň girip çykmagy ýa ýokarky gatlara minip düşmekleri üçin hiç bir amatlyklar gözeňinde tutulmandyr. Täze gurulan hastahanalarda maýyplar üçin amatlyklar gözeňinde tutulan bolsa-da, täze gurulan hastahanalarda maýyplar üçin döwlet tarapyndan gözeňinde tutulýan muhtamatlardan maýyplar peýdalanyp bilmeýärler. Maýyplary ozalky saýut döwründe gurulan maýyplar üçin hiç bir amatlyklar gözeňinde tutulmady hastahanalara ýa sagly öýlerine uğradylýandygyny maýyplar aýdýarlar. Şäher avtotransportlaryna minip düşmekde, kinokonsert zallaryna barıp filmlere tomaşa etmekde, ýolagçy otlaryna minip düşmekde. Garaz islendik ýerde maýyplar üçin hiç bir amatlyk göze ilmeýär. Maýyplar üçin amatlyk döretilip gurulan 4 gatly 48 öýli jaý bolsa, Aşgabat şäherinde bar bolan maýyplaryň onuň bir bölegini hem kanagatlandyrardan az boldy. Iň bir ýönekeýse bazar hyzmatlaryny bir ýola goýsalar bolmaýarmy diýip, altyn asr bazarynyň gerek haritlerini arkaýyn satyn alyp bilmän ýygyna dolanýan maýyplar öz arada ýerenýärler. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.